Benim bir şuat qava delinir, bir küçük belli, hemmäňe de degişli belli aýdatym belli. Şu ýanky son qaýdan başymyň laýyk ady kim? Kapur. Şu Kapur başyň aýdyşýaly hemmäňe de howluk many. Hal düzmü hem son otaýýar. Halyňy bir bahymrak düzüp. Onun sözüňizi metbuatlarda ýazylýar, bilenden öwrenmeli, bilmeden şoňa ananjaly daraşmaly. Öz-özüňi dinläp, öz-özüňe jogap berip, öz-özüňe göwnüň ýeti orta çykmaly. Hazır huzur etsen, onu ýeden işin har bolýar. Hat çalsam, gyjak çalsam, o zatlar özüňizi bilýänsiňiz bolýany ýeňilje küçüjük maslahat, ene göreňinde men son qaýdan aýdymlyk gaty göwnüm etdi, öňküne de etdi, şo dutarlyny aýdanly. Dutarlarda herçe eýlek beýlek alışmada şonu dinläp, şu adyna saz diýipler. Saz ýatakdyrlar. Şo sazlaşyp çykmanlar. Sazda da şo başy sazlaşyp bir piyetini giýip, şoň içine öz gulawyny dinläp, şon dutar düzen ýaly şo bu ýeticilik bilen ananca bilen orta çykmalar. Başga men berjek maslahatym ýok, galanly bir et bir etten sonra şu vermeli, aýçy vermeli.